Salam Türkmen owazynyň muştoklary, bagtyar döwrümüziň bagtly adamlary. Täze ýylyň howasy, täze ýylyň şowhuny, täze ýylyň joşguny mehriban owadan Türkmenistanyňyzy gurşap aldy. Hemmeleriň garaşýan bayramçylygy ýylyň çalşmagy adamlarda täze umytlar döredýär. Biziň ýurdumyzda, biziň watanymyzda mehriban Türkmenistanyňyzda ýyllar biri-birinden ziýada gelýär, owadan gelýär. Her ýylyň jemlenmegine, her ýylyň ahyryna aýdymsaz älemine türkmen aýdymsaz dünýäsine uly bir dawara bolup geçýär. Olam mehriban arkadamyzyň, hormatly prezidentimizin eglan eden ýylyň parlak ýyllydy bähleşigi. 2018-nji ýylda ýylyň parlak ýyllydy bolan siziň söýgüli aýdymçyňyz Mehri Pirguliowa bilen derejelik söhbetine başlaýar. Hoş gördük Mehri. Gutly bolsun bayram, gutly bolsun sylaň. Ähli muştoklaň adyndan, ähli tamaşaçylaň adyndan gutlaýan. Sen münasip, sen muştoklaryň bütün türkmen halkam diýseň begenni, size şeýle derejäni tile hormat beren mehriban arkadamyzyň ömrü uzak bolsun, başy dik bolsun, işler rowat bolsun. Ilki bilen ýürek joşguny. Gaty dowra diýen gülelek. Hakykatdanam uly hormat, uly sowat, hormatly arkadamyz bu yetip gelen täze 2019-njy ýyly Türkmenistan rowatçylygyň watany diýip atlanyrdy. Bu rowatçylygam intek täze ýylyň ilkinji günlerinden maňa degäýdi öýdýär. Hakykatan rowatçylyk bolup geldi. Begenjimin çägi ýok, bu ýylyň çägi ýok. Nähili begenenini gözüňdäki göz ýaşlarym aýtdy, muştoklaryň oňa tomaşa etdi. Adam diýe bagtdan ýylgyrsa, bagtdan göz ýaşarsa has ýetgeş bolýan eken. Hakykatdanam men alamda da diýip geçdim. Entek edilen iş katy onýaly kendel ýöne şul edilen adajyk işimize hormatly arkadamyz ullakan hormat koyup bizi şular ýaly ajaýyp sowgat bilen tyglanandyrdy. Çäksiz minnettar. Nesip bolsa bizem näme önemli öder hormatly arkadamyz. Elmedama janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun, elmedama başyňyz dik bolsun. Alyp barýan işleriňiz rowaj alsyn. Şu fırsattan peýdalanywam türkmen halkymyzam, ýylymyzam, watandaşlarymyza yetip gelen täze ýyl bayram bilen tüýsürekden gutlaýar. Her kimede näme baht dileýär. Inni söhbetimizin başyna Türkmenistan hakynda meşhur aýdymy tamaşaçylara ýetireli, soň söhbetimiz dowam edäýeli. Ata vatan, ene toprak, para hatasma.
Mehriban tamaşaçylar, yaylımda bayramçylyk gepleşigi, biziň söhbetleşmede ýylyň parlak ýyllary Mehri Pirguliyeva. Mehri, edid arkadaşymyz 2019-njy ýyly Türkmenistan rowaşlygyň ýyly diýip aglan etdi. Şu rowaşlyk diýen söýüň ödünde gaty uly many bar. Üstünlük, şowluluk, meşhurluk, hoş niyetlilik, umuman hemmesi bar da şu cümlede. Men şey diýmek bilen aslında meşhurluğa barýan ýol. Näle düşündirersiň sen şonu? Meşhurluğa alyp barýan ýol seň üçin nähili? Men her şular ýaly soralardy ilki bir zada bellep geçýän. Meşhur bolmak üçin işlemeler. Sen aýdym döredýän, aýdymy näme üçin döredýän? Maksat? Ha, şonuň dogry gülälik. Maksat bolmaly. Meň maksadym adamlara içimdäki duýgulary yetirmek. İçimdäki şatlygy yetirmek. Hawa içimde gussa ýok, şoň üçin diňe şatlyk we şo şatlygy yetiresim gelýär adamlara. Bilemok, yetirenler diýip umyt edýän bolen. Meşhur bolmak üçin edemok. Asla şoňa pikir edemokdum. Bir hili aýdym dörýär içimde. Şonu özümçe edýän, ýazýan adamlara, watandaşlarymyzy dinledýän ýyleşlerimiz oňa baha berýärler. Inni şeýle sowal ýa çykýar. Aýdym döredýän diýende, sen sadyna kim döredýär? Biz bilýär, sözlerini özüň döredýän. Özüm sen şahir däl. Şol nähili amalaşýar, nähili döreýär. Şahir däl adam, aýdyma söz ýazýar. Hawa ýazýan, ýöne käbir ýerde eden ýalňyşlar meselem ejem düzeltýär. Mehri biz onu bilýäs, sen şu dörejiligi ilkinji gadamlary basanyňdan bäri hemişe esasy himayetçiň, esasy maslahatçiň, ejeňdigini hawa gollawçiň. Şoň üçin goý ejeler ýylgyrsyn, ejeleň ýüzünden ýylgyrşyň nur hiç wagt öçmesin. Ýene de bir zat belläsime gelýär, gülälik aýratyn alkyşy aýdasym gelýär, hormatly arkadaşlar. Ene tagzym, mukaddesler tagzym diýip kitap çykady. O hemmemiz üçin, aýratynam ýaşlar üçin gaty zerur. Sebäbi enesini söýmeýän watanyny asla söýmez. Enesine hormat goýmaýan adamlara hormat goýup bilmez. Şoň üçin hormatly arkadaşlar, alkyşlar aýdýar. Çıkaran şey zerur kitap için. Hawa, elbette terbiýeçilik ähmiýetli kitap. Sebäbi ýaşlar üçin terbiýe diýseň zerur zat görüldi. Biz şu wagt çağa terbiýeleýärse eje bolup aýdýan zadyňdan beter olar edýän hereketiňe teredýärler. Söz bilen täsir edip bolanyk, emma hereket bilen ýa özüň alyp barşyň bilen, boluşyň bilen täsir edip bolýar-da. Edýär arkadaşymyz ýaşlara görüldi. Enäni hormatlamakda, atany hormatlamakda, watany söýmekde, iň esasam sagdyn durmuş ýöreligede, sporty söýmekde. Şo ene tagdym mukaddeslige tagdym eserine Mehriban arkadaşymyzyň şeýle sözleri bar. Ata razy, peýgamber razy, ene razy, Hudaý razy diýär. Ine türkmen ata watan, ene toprak diýär-de. Watançylyk duýgusy hakynda. Eger ýene bir aýdym döretseň, watan hakda aýt diýseler, näme diýerdiň? Iki setirde aýtmaly bolsa watana bolan söýgüň. Watanım, canım, cigerim, benim şu günüm, geçmişim, geleceğim. Inni geljek hakda aksawal. Birden geljekde ýazyjy bolup kitap ýazaýsaň diýeli. Näme diýip at bererdiň şo kitap? Durmuş ýoly, durmuşumyň ýoly diýip belki çıkarardım. Ne durmuşyň ýoly diýende, durmuşda sen ýa-da durmuş gurdyň, perdendiň bar, eje bollaň. Denana durmuşda bagtly bolmak üçin sen pikiriňçe näme zerur? Sylamak, söýmek, mehrini vermek. Şu mehr diýen jümläň hakykatdanam ilalaşýan mehri, hakykatdanam denanyň baş borjy mehr vermek diýen. Men sebäbi perdendine de mehr vermeli, ojogyna da mehr vermeli. Ýylyň parlak ýyllary bätleşigine maňa gerekende Türkmenistanyň gahrymany Gözel Şawalyeva maňa sözlerini men adym hakda aýtdy. Edil ýüzüm mehirli, alyp barışym mehirli sahnada bir hili şoňa şo zat bar hakykatdanam. Şoň üçin goý hemişe sen şu mehirli ýüzüň ýylgyryp dursun. Ine şu ýerde şol mehre garlyp döredilen ýene bir aýdym bar, Şahzadam diýe. Şahzadam şahyry. Şol aýdymy tomoşaçylara hödürler, soň söhbetimiz dowam edýär.
senin sevgini duyan, bileyen, bileyen bile bolar dileyen, söyleyen, söyleyen dinle seni söyleyen, sana vaat beryen seni söyleyen elmadan. Sen şad adam, ben şahidim, dinle sen ki bu pek sevim. Sana aydan aydımım tariflap sevimidir. Dinle bolsun benimki bu ovadan sevim. Sen şad adam, ben şahidim, dinle sen ki bu pek sevim. Gelyen, gelyen sana gelin olup gelyen, görkedin bu sevgine yürekten inanyan. Söyleyen, söyleyen dinle seni söyleyen, sana vaat beryen bahtlı bolar selmudan. Sen şad adam, ben şahidim, dinle sen ki bu pek sevim. Sana aydan aydımım tariflap sevimidir. Dinle bolsun benimki bu ovadan sevim. Şad adam, ben şahidim, dinle sen ki bu pek sevim. Mehriban tomoşaçylar, ýaýlymda bayramçylyk gepleşigimiz dowam edýär. Söhbetleşmede ýylyň parlak geldi. Mehri Pirgolyeva, Mehri, siz ýaňy Şadada, şahydy diýen aýdym ýerine ýetirdiňiz. Şadada ertekleriň gahrymany. Hemişe gödel gyzlar öz şadadasyna, agatly şadadasyna garaşýar diýilýär. Aslynda täze ýyl garaşylýan bayramçylyk. Näme üçindir täze ýyl gijesi adamlar hökman bir zada garaşýar, çağalar aýaly baba garaşýar. Täze ýyl siziň maşgalaňyzda nähili geçýär şo bayramçylyk? Edil her kimin ojogyny bolan ýaly bizem hemmämiz bir saçak başyna ýygnaşýas. Ulularymyz, kiçilerimiz hemmämiz. Umuman gowy geçýär. Hakykatdan hem täze ýyl bir hili ertekemeňdeş bir bayramçylyk. Doglan paslyň haýsy pasl? Ýaz, Ýaz pasly. mart. Inni näme üçin doglan paslyňy soradym sebäbi köplençi haýsy pasly gowurýan diýen sowala adamlar öz doglan paslyna jogap berýärler. Kış gowurýan. Paslaň içine gyş gowurýan. Gyş paslyny gowurýan. Men bir hili hyýalwend adam bolançy. Şondan belki maňa has
Ýakyn, Çağalıktan has köp dinleyen, yerine yetirjilen aydymçylar diýýarlar, ýaly belki saat has köp dinleýän beledel, aydym sada muştok bolsaň, höwesek bolsaň, hökman dinlemekden başlaýam kadýany alalaşýan men bilen. Elbette alalaşan. Dinleyen soň bir zatlar sana gelýär. Meselem sen daşyr ýurt aydymlaryny dinleýän, köp dinleýän, men meselem köp dinleýän. Diňe ingliz däl, olam rus bolup biler. Eger aydym gowy bolsa, şonu dinläber. Näme dilde bolarsyň? Nemes diline bolsun. Aslında aydymyň sadyň dilem ýok da. Şol haýsy dille bolanda da sady aydym ýüregiňde oturýar. Oturýan bolsa, boldy. Şol aydym men üçin ikinji nowata gelýär, geçýär şonu. Adamyň bezegi näme? Sen bir söz bilen aýtmakly sowala diýseler, adamy näme bezeýär diýerdin? İçki gözellik. İçki gözellik aslında ýüze çykýar. Yani onu men birinci meselem bilemok. Söhbetdeşliğin esasını belki tanap bilerim. Köprak söhbet etsen. Köprak söhbet. Indi öýüň bezegi näme onda? Maşgalada. Vena. Venanyň bezegi näme onda? Mehr. Onu ýylyň parlak geldi. Mähirlaýdym çymy mähir pergoliwaň ýerine ýetirmegine ýene bir aýdym dinleýär, soň söhbetimiz dowam edýär. Canım, gelenden beri dünya müthiş. Canım, sen ömrümdeki bar bezelerden gummaklı. Haçan hayatlasam göresim gelýär. Seninle vaxt görsem yürek çalçurýar. Sen Sen
Mehman tomoşaçylar, söhbetleşigimiz dowam edýär. Ýaýlymda bayramçylyk gepleşigi, täze bayramçylygyna başlap taýinladyk. Ýylyň parlak gelidi Mehri Pirogolyeva bilen özümizem häzir Gala Meden diýinjalş merkezinde otýarys. Edil arkadamydan açyp beren şeýle owadan binasy. Şunu aýtmak bilen näme diýetim gelýär Mehri? Gözellik döreji adama ilham berýär. Anhaşy Gala Meden diýinjalş merkezine ýaňy ýola düşenimden ýol boýy şa ýollardan ýörek gelýän iki gapdallaky ekilen arçalardan başlap şeýle owadan şäher, şeýle owadan paýtagat. Men aýdymçy dälim bolsam aýdym aýtdyrýar-da. Hawa senden nähili duýgu döredýär. Aýdymçy hökmünle. Emişe aýdýan biz owadan ýurtda ýaşaýar. Pencereni açan, hava atman başlap gözelliğine çenli meni hıyallara gidiyor. Asuda parahat owadan ýurtda ýaşaýar. Daşar ýurtdan mihmanlar gelýär. Şu hava mendilinden düşen wagtlaryna mihmanhana çelli aralykdan käte garşylamaly bolýar. Olaň birinji sowaly: nädip şäher şeýle arasda saklap bilýäňiz? Haýran galýarlar. Ýani odalardaky arasalykdan, tämirlikden başlap biz ýylgyryp jogap berýär. Şoň üçin belki ýurdumyz has gözeldir, has ýetgeşikdir, has owadandyr. Beýenýän, gaty beýenýän. Adamın belli bir derece yetmegine, üstünlük kazanmagyna her bir işte tapawudy ýok. Hökman gollaw, himayet gerek. Aýdymçy üçin sazanna gerek diýilýär-de. Sen üçin Mehri Pirogolyewanyň dörejiliginiň emele gelmegine, şoň Mehri Pirogolyewa diýen ýyldyň dünýä inmegine esasy orun kime degişli?
İlkinci nöbette biz ýaly dehinlerin yüze çıkmak için aslında hürmetli arkadaşlarımızın yol açıp vermeye var. Bizim has erkin, has İslam'da döredip insanlara hüdürlemeye mümkünçilikler döredip verdi hürmetli arkadaşlarımız. İlkinci nöbette şu var. Men özüm vardı aydıp bersem bana hakikaten ecemem küçülükten bir hili sağda uğrukturdu. Ya men aydaşım görýärdim, bir hili şona Sen ne dörejiligiň bardygyny duýupdyr. Duyupdur hava. Şona karşı bolmanlar. Doğru yerlere bardım makam diyen. Mesela Nikolay Akimov'un yanına vardım. Hava hakikaten gowy işleýär. Men ençemi ýyllar bäri şoň bilen işleşýän şowlaýdymlarym barsa edil hemmesi şoň elinden çykdy maka diyen. Hökman ýa-da gerek zatlaryň baş birim Halip aýdymçylarymyz var. Halk artistlerimiz var. Olar bilmänem belli edýärler meselem ýa-da tesvir edýärler owa. Şolar dinlese gaýtam ýoluň bir hili açylýar bilýärmi? Şolary men kendiňleri meselem Halip Ahmet Gülşat Türkmenistan'ın halk artisti Gülşat Gurdowa maňa hakykatdan kömek etdi. Oturuşumda, giyinişimde meselem. Kän ýerde maňa maslahat berdi Gülşat Gurdowa. Minnettar, Farahat Amandurdiýew, şolar ýaly aýdymlarymda bir zat meselem şo taýyn jyňjan üýtgöt diýseler men gatygarama gaýtam gidip şonu üýtgödýän has şowly bolýar bilýärmi? Men pikirimçe Eýem ol kämil adamyň şolugy boýunça kämil adamda ol ýöneköý sada tomaşaçy däller. Men çäksiz minnettar. Mehre bir geljekde de sen has kämilleşmeň garaşat. Sen ýan ýakyna döreden aýdymlaryň biri baka. Şol aýdymy tomaşaçylara hödürläli. Olaryň bayramçylyk güni tant etdiler. Aýdym dinlesinler, soň söhbetimiz dowam edýär. Men tara edip başladın sen yadımda
Mehriban tamaşaçylar, siz Mehri Pirguliywan ýerine ýetirmeginde baka diýen aýdymy dinlediňiz. Sözleri Mehri Pirguliywanky, Sady Mehmet Nazar, Muhammed Nazarowynky. Mehri, aýdym owa dönýeli. Şeýle owa dön aýdym. Emma şol aýdymy has ýaşatmak üçin näme gerek? Duygy. Çyn ýürekden aýtmak gerek. Men şu ýerde näme üçin şo sowaly berdim şekillädim hakda söhbete geçesim geldi. Häzir biz tehnikanyň iň ösen döwrüne ýaşaýar. Aýdymy ýöne ýerine ýetirmek bilen inni şekile geçirmek has meşhurlygy eýe boldy, ýoň boldy diýseňem boljak. Inni ýöne köýber ýerine ýetirilen audio aýdymy dinleýänlerinden, aýdymyň sesini dinleýänlerinden şoň şekilli görnüşini görenini gowar ýa-da tamaşaçylar. Sen pikiriňçe şekilli aýdymyň kämil bolmak üçin näme zerur? Men şeýle aýdyp beren seret. Iň zerur zat näme bolsa-da aýdylan aýdymyň içine duýgy salmak. Şol duýguny salan soň aýdym sende barmy? Meselem, şoň 50 göteremi sende bar diýmek. Şowlugy bar diýmek. Ýöne şekilli aýdym bilen çykarsaň, galan 50 göterim bilen sen şonu doldurýan. 100 göterim senne bolýar. Ýöne inni ýanky 50 göterim taýyn şowly aýdymyny şekilli aýdym ýerine düşmese galan 50 göterimden ýydyna alyp bilermi? Aýdymy has pete düşürüp bilermi? Sen pikiriňçe? Eger-de duýgusuz aýdylan bolsa, onda pete düşürer. Ýöne şo duýgu bar bolsa, şekile geçirilişi nähili bolsa-da aýdymyň özüni alyp çykar. Eger duýgu bar. Eger aýdym hakykatdan hem gowy aýdym bolanda şekli petrak bolaýyna-da sen pikiriňçe özüni alyp çykýar. Inni libas hakda aýdaýsaň, sebäbi aýdymçyň keşfi diýäse, sahnadaky keşfi. Şonu döretmek zerurmy sahnadaky keşfini? Ya ol öz-özünden bolaýan zatmy? Ýok, zerur. Meň pikirimçe owadanlyga üns berilmeli. Eger sen sahna çykmany barýan bolsaň, sen toýa mehman ýaly barmalylar. Sen ençemi adamlaryň öňüne çykýan, özüňe göre, aýdymlaryňa göre giyinmeli. Sana seyredenlerine yerine düşüpdür. Hemme zady aýdymy bolsun, libasy bolsun, hemme zady bolmaly. Aýdymçy diňe aýdymlaryna seyretmeliler, aslında hemme zadyna da seyretmeli meň pikirimçe. Oturup durmasyna, giyinişine, hereketlerine. Inni ýeriňizde iň meşhur artistleriň biriniň bir jümlesi bar da. Gözellige gazanyp bolýan ekenniýe. Iň kıyny diye garran soň ýaşlygy gazanmak diye ýöne onun başaryp bolýan ekenniýe. Nähil düşünýän şu jümle? Başaryp bolýan. Nädip? Ýene-de ýüregi eşekdeme içi adamyň içki ruhuna bagly. Olan sen ýaşaýyş şekline bagly. Durýan, sportyňa hökman edýän, içinde şatlyk besleýän. Geçen ýyl täze sowadyny taýýarlamazda Mehri Pirguliywan döreden keşfi hakda aýdasym gelýär. Hemem şo ýerde ýerine ýetiren keşfiň hakda. Häzir şol filmden bir parçany tamaşaçylara hödürläli, soň sowalym berýär. Kaka salamu aleyküm. Ve aleyküm oğlum. Geldin mi takama? Geldim. Hadi gel oğlum çöreği yeli. Yo sağ ol kaka. Kaka ne izin moran nelsin? Ecen oğlum ol aşkhanada olaymadan. Aşkhanadadır oğlum. Kakan ayt diye targarına kavurdu gıymesin. Aytçını. Kakam bilen nämişin var? İştäfiniň Allah'ın dadını. He oğlum. Hop kaka. Gelin ne mi diye? Gelin noş olsun diye kaka. Sağ olun oğlum. Sağ ol gıydım. Sağ olun. Balyalı. Ece? O mu? Oğlum Suat geldin mi? Nahar yedin mi? Hova? Yok. Oy, o nehil yok. Hova. Ay doğru da Ece. Sen geline de kalsa giyeceğsine dine karpı diýmelmişsin. Dur. Inesi, ayda, atası yeni qowurdogy götür. Ziyan. Sağlığa ziyan. Haywanyň ýağynda kolesterin köp. Zeytunun yağı diňe zeytun.
sen geldiňe gedek kal ha. Yumurtkanam zeytun ýagyna çakkara. Nämemişin? Zeytun ýagy ziyan, sızmysyn. Oy gelin. Hey zeytun ýagyna yumurtka çakyp bolmy. Wah, Ejejan. Gowurdokly batyrmaň üstüne yumurtkajyk çakyp beräýde. Wah. Iýesin gelýärmi? Yumurtga iýesin gelýärmi? Gowurdogy iýesin gelýändir. İ. Giýjaň orta arasynda yumurtka da çak, gowurdog emi. Näsen şeýt? Bolýa. Eje yumurtka çakyp beräýde. Mährip bir olayba. Ana ýaňja tidiň ýerine ýetiren keşfiňizden bir parçany tomoşaçylara höderledik. Eger täze bir film döretseler, size de baş keşfenenseler nähili keşip döretmek islerdiňiz? Kimin keşfine çykyş etmek islerdiňiz? Ay aslında baş keşte oynamak istemedim. Sebebi ol jogapkärçiligi uly işlerin biri. Men olar ýaly zatları et bilermi, bilmermi entek bilemok, özüme entek onýaly ynamym ýok. Ýöne eger de geljekde ynamym dörese we bir gün maňa şolar ýaly sorasalar, menim taýýar bolsam, belki o gyzyny oynamak islerdim. Ana Mähri gelip beren gürrüňleň üçin köp sag bol. Hemişe owadan aýdymlaň, biziň owadan ýurdumyzy, owadan sahnalanmazy bezäp dursun, hemişe ýüzüň ýylgyryp dursun, gözleriňde de diňe baht göz ýaşlary bolsun. Sağ olun Gülale, köp sağ olun. Menim hakykatdanam bahtiyar döwrüň aýdymçysy bolup hem zenan hem ene yüreğimden hormatly arkadaşymyza çäksiz alkyşlaýan bize şular ýaly uly mümkinçilikler döredip beren, giňden ýollar açyp beren hormatly arkadaşymyza, bize görelli bolan hormatly arkadaşymyza alkyşlar aýdýan. Janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun, elmydama başyňyz dik bolsun. Aydınlarınızdan gutlu olsun, täzeliňizden düşümli olsun. Aydınlaryň gelsin. Goý täze ýyl owadan ýurdumyza köp rowaşlyklar getirsin. Sağ olun. Hoş, sag bolun.